Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, iyemiz bolun Allah Tebareke ve Taala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. 51-nji ady Eş-Şehid Celle Celaluhu. Hudaý Taala'nın yaradan mahlugatı Müslüman doğullar iki tüýslü bolýar. Bir näçesi bizim gözümüze görünýär, oňa alemuş şahadeh diýilýär, görülýän zatlar. Bir näçesi bizim gözümizden gaýyp, penhan, gabatda, oňa alemul gaýb diýilýär. Hudaý Taala alim diýilýär. El-Alim Hudaý Taala'nın atlarynyň biri. Görülýän we görünmeýän zatlar Hudaý Taala bilýär diýdi. Hudaý Taala El-Habir diýilýär. Gabatda bolan, alemul gaýbda bolan, görünmeýän zatlardan habar diýdi. Hudaý Taala Eş-Şehid diýilýär. Göze görülýän zatlar Hudaý Taala olarda bilýär diýdi. Eş-Şehid diýen adynyň manasy görülýän zatlar bilýär we eşdilýän zatlarda Hudaý Taala eşdiýär, hemme zatdan habarly. Qur'anyň içinde kän ýerde gelýär. Kefâ billahi şehîdâ. Wallahu ala kulli şeyin şehîd. Evelem yekfi bi rabbika ennehu ala kulli şeyin şehîd. Hudaý Taala hemme zatdan habarlydyr, hemme zady görýändir, hemme zady bilýändir diýip Qur'anyň içinde näçe aýada Hudaý Tebarek we Taala getirýär. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Hudaý Taala aýtýär: "Ey Resul-i Ekrem, hiç bir ýagdaýda bolmaýan, Qur'anyň hiç bir aýany okuýmaýan, ýa ey insanlar, hiç bir ameli etmeýäňiz, meger şu amele meşgul bolup duýgaňyz, biz şahit şoňa, biz görüp dut şonu diýip aýtýardy. Eş-Şehid, yani ol zatike görülýän zatlaryň hemmesini bilýär. Näjere zindigimize getirmeli? Näjere Hudaý Taala'nın Eş-Şehid diýen ady bilen ahlaklanmaly? Näjere zindigimize getirmeli musulman dogullar? Hemişe musulman adam Hudaý Taala'nın Eş-Şehid diýen adyny gözüniň öwünden nesb taply ötüp goýmaly. Diline de jary etmeli. Eş-Şehid, yani Hudaý Taala hemme etýän işlemden habarly görüpdi. Awy işlemde görýär, teleke işlemde görýär. Hemişe gözüň öwünde taply bolmaly. Ýatjak bolanda Eş-Şehid, ya şehid, ey hemme zatdan habarly Hudaý Taala. Turanda Eş-Şehid, netijesi näme bolýar? Hudaý Taala awy işlemde görýär, teleke işlemde görýär da. Hemişe dilinde bolsa, hemişe ýadyňda bolsa, günä barjak bolsaň utanarsyň. Hudaý Taala'nın halameýän ýerine görnesin gelmer, Hudaý Taala'nın razy bolmaýan ýerine. Emma bir ýaxşy iş etjek bolsaň, ışık bilen, hewas bilen onu kutahy etmäni şu işi edersin. Näme Hudaý Taala hemme zady görüpdi da. Käde insan bir ýaxşy iş etýär, hiç kimiň habary ýok. Ölýä gitýär, hiç bir insanyň habary ýok. Özi aýtmasa hiç kim bilen ak bir ýetimiň elinden tutupdyr, bir mazluma kömek edipdir. İnsanlara bir hyzmat edipdir, hiç kimiň habary ýok. Ey şu adamlara haber etjekde bolup bermeliler şonu musulman dogun. Evelem yekfi bi rabbika ennehu ala kulli şeyin şehid. Aya kafi dämi saňa? Sen perwerdigaryň hemme zatdan habarlahym. Adamlaryň eline hiç zat ýok. Hiç zat ýok insanlaryň elinde. Hazreti Ömer radıyallahu anhuň wagtynda musulmanlar İran ýurdu bilen jeng etýär. Jengden soňra musulmanlaryň fermandeleriniň biri jengin gözaraşyny bermäne Hazreti Ömer radıyallahu anhuň ýanyna geldi diýär. Men qutila fi sabilillah. Bi jengde Huda ýolunda kimler şehit boldy? Ol fermanda aýtýar, falani diýip de ýene bir näçe adamlar baý emiral müminin sen olar tanymaýan diýip aýtýar. Bir näçe adamlaryň adyny aýtyp falani şehit boldy. Emma ve ahirine ya emiral müminin la ta'rifuhum. Ey emiral müminin, bir näçe adamlar da Huda ýoluny jeng edip şehit boldylar, emma sen olar tanyýak diýdi. Şonda Hazreti Ömer radıyallahu anh göz ýaş edip de la yadurruhum alla ya'rifahum Ömer iza kana Allahu ya'rifuhum. Bize ders berýär musulman dogan. Ay Hudaý tanıyandan sonra Ömer'in tanıymany olara ziyan bermer diýip aýtdy.
Hudaý tanýsa bolýar diýip aýtdy. Gözde hemmemize dersçi. Ýaşylygy Hudaý bilse bolýar. Ay adamlar bilsin bilmesin o bilen işin bolmasyn. Çon hemme zat Hudaýyň elinde, hesap kitap Hudaýyň elinde. Beheşt we cehennem öz elinde, dünýä ahiret öz elinde musulman dogan. Ay şu adamlar bildi da şon. Ay palany ýaşy iş etýär diýdi da, bilmedi da. Hiç bir ziyan o zarary sana yetmeýär musulman dogan. Bu adyň hasyýatynyň haýsy bir adamyň zinanasy ýa-da ogul gyzy diýenini etmeýän bolsa, naferman bolýan bolsa, erti bilen şo zinanasynyň ýa diýenini etmeýän ogul gyzynyň maňlaýyna elini goýup da 21 gezek ýa şehit diýip şu ewnnäki oturana dem salsa, basymlykda fermana geler, mutyg bolar diýip ewliýala Hudaý Taalaň eş-şehit diýen adynyň hasyýaty diýip aýdypdyrlar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günahsyny geçsin. Hemmemiz bu dünýäde abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşt jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.